Türkiýanyň İzmir şäherindäki bir öýde 4 türkmen raýatynyň jesedi doňdurujynyň içinde tapyldy. 3 sansa zenan we biri erkek merhum türkmenistanlylaryň ölümi bilen ilteşikli bolmakda aýyplanyp, Türkiýanyň Çeşme şäherinde bir türkmen raýaty tutsak edildi. Bu barada türk mediasy maglumat berýär. Ene we onuň iki gyzynyň, şeýle-de gyzlaryň biriniň halaşýan ýigidiniň bölekleri bölünen jesetleri 18-nji iýunda İzmir'iň Baýrakly etrawynyň Adalet mahallesindäki iki gatly bir jaýda tapyldy. Milliýet neşriniň maglumatyna görä Gülkamar Hanymowanyň, Leyla we Laçyn Keldiyarowanyň we RN diýilip adynyň hemde familiýasynyň baş harplary berilýän ýene bir türkmenistanlynyň ýakynlary olardan habar alyp bilmän soň polisiýa ýüz tutýarlar. Wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa işgärleri ene we onuň gyzlarynyň bölekleri bölünen jesetlerini doňdurujynyň olar bilen bir öýde ýaşaýan Türkmenistanly erkegiň jesedini bolsa sowadyjynyň içinde tapýarlar. Olary öldürmekde guman edilýän we Çeşmede işleýändigi ma'lum edilen Türkmenistanyň başga bir raýaty tutsak edildi. Pajigaly wakadan soň Çeşmeň gaçyp gidendigi aýdylýan bu adamyň öldürilen enäniň halaşýandygy bellenilýär. Öldürilen adamlar wakadan öň derman goşulan içki berilip ukladylypdyr diýip Türk neşri belleýär. 4 Türkmenistanlynyň jesedi prokuraturanyň derňewinden soň İzmir Kaziýet Lukmançylyk institutuna iýerildi. Türk häkimetleri waka boýunça giň göwrümli derňew başlatdylar. Ýöne türk mediasynda jenaýatyň mümkin bolan sebäpleri barada hiç bir maglumat berilmeýär. Etrapçanyň bir näçe ýaşaýjysy polisiýa işgärlerine salgylanyp, türkmenistanlylaryň anyk kaçan öldürilendiginiň belli däldigini aýdýar. Ganhoryň ilki adamlary öldürendigi we bir näçe gün soňra doňdurja goýandygyny eşitdik. Merhumlaryň Stambuldaki ýakynlarynyň biri olardan habar alyp bilmän soň bu ýere gelipdir. Gapyny hiç kim açman soň ol polisiýa ýüzlenipdir. Waka bilen bagly öňe sürilýän ýagdaýlar ören köp diýip Milliýet neşri Ferhat Özkul adly ýaşaýjynyň sözlerini titirledi. Haberler.com neşriniň etrapçanyň bir ýaşaýjysyna salgylanyp ýazmagyna görä, jenaýaty amala aşyrandygy aýdylýan adam mundan bir näçe gün ozal etrapçanyň ýaşaýjylaryndan nireden doňdurjy satyn alyp bolýandygyny sorapdyr. Adatlyk radiosynyň bu waka boýunça Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasy bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat almak synanşyklary netije bermedi. Türkmen wekilhanasynyň resmi web saytynda görkezülen telefon belgilerine redaksiýamyzyň 19-njy iýunda eden dowamly synanşyklaryna garamazdan hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Ankaranyň geçen ýyl Aşgabatyň haýyşy esasynda Türkmenistanlylar üçin 30 günlük wizasyz syýahat düzgünlüği ýatyrmagyna garamazdan Türkiýe henidem türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolmagynda galýar. Türkiýanyň Migrasiýa idarasynyň 8-nji iýunda çap eden täze sanlaryna görä, häzirki wagtda 213 miňe golaý Türkmenistanly kanuny esasda Türkiýede ýaşaýar. Ýöne hukuk goraýjy toparlar we Türkmenistanly synçylar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň bu görkezijiden ençeme esse köpdigini aýdýarlar. Türkmen hökümeti we medeniýet serişdeleri daşary ýurtlarda kanuny ýa bekanun ýagdaýda ýaşaýan raýatlary, olaryň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary şol sanda yurt daşında jenaýata başgoşan, türme batylan, kesellap ýa pajigaly ýa-da käte gümürtük ýagdaýda ölen raýatlary, käte-de öz watandaşlary tarapyndan öldürilen Türkmenistanlylar hakynda maglumat bermeýärler. Ýöne türkmen raýatlary barada türk medeniýetinde ýyl-ýylydan habarlar peýda bolýar. Şu aýyň 1-nji 10 günlüginde Stambulyň Beýlikdüzü etrafynda äri bilen kireyne tutan bir jaýynyň içinde 32 ýaşly türkmen raýaty Mehri Ereşowanyň jesedi tapyldy. Şonda onuň ölümine ilteşikli bolmakda aýyplanyp, Türkiýede onuň adamsy Mekan Ereşowyň saklanandygy habar berilipdi. Türkmenistanyň häkimetleri arkadaky şäherini dawaraly ýagdaýda açmaga taýýarlanýarlar. Döwlet edaralarynyň işgärleri we okuw jaýlarynyň okuwçylary köpçüliklerin çärelere hökmany suratda gatnaşmaly edildi. Öňkü prezidentiň adyny göterýän bahasy 5 milliard dollarlyk şäheriň açyljak wagty barada döwlet medeniýetinde habar berilmedi. Emma taýýarlyklaryň goramaçylary açylyş dawratynyň 29-njy ýylynda geçiriljekdigini gatnaşyjylara ma'lum etdi. Bu tene Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününe gabat gelýär.
Mugallimler, medeni we sungat işärleri, lukmançylyk işärleri we beýleki büjetçiler täze arkadag şäheriniň açylış dawarasy üçin taýýarlyk görülip geçirilýän köpçülikliň çärelere bir hepdeden gowrak wagtlap türlýärler. Tomus diýen çalyş mövsümine garamazdan studentler we beýleki okuwçylar hem repetisiýa gatnaşdyrylýar. Gatnaşyjylar 40 gradus yssyda günüň aşagynda bir näçe sagatlap durmaly bolýarlar. Adamlar günüň aslynda 5-6 sagatlap baýdaklary hem şygarlary tutup durýarlar. Köpüsi muňa çydap bilmeýärler. Günüň yssysyny aýarlaryň, garrylaryň we çaglaryň huşuny ýitirýän ýagdaýlary köp bolýar. Dip repetisiýalary gatnaşýanlardan biri azatlygy gurrun berdi. Azatlyk bilen gürleşen lukmançylyk işärleriniň söýlerine görä repetisiýa meýdançasynda tiz kömek uloglary nowatçylyk edýärler. Lukmanlara şol ýerde kömek bermek tapşyryldy. Ýöne olarak gatnaşyjylardan hiç kimi goý bermeli dälligi duýduruldy. Sepagat uýularyna zerur bolsa ulanmak üçin arzan dermanlar berildi. Bu gaty ilhinç. Adamlar aýak üstünde durup biler ýaly ulary analgin, titramon, pintalgin ýaly agryň kösesdirýän derman berilýär. Saglyk işgärleri derman teristelerini çem gelen ýere ulanmaň garasylmadyk netijelere sebäp bolup bilmeginden howatyrlanýarlar. Emma ulary säher açylandan soň näme bolsa şol bolsun. Esasy zat prezidenti adatyn daşary ýagdaýlar döretmezden garşylamak we uratmakdyr diýdiler. Dip gatnaşanlaryň ençe mesulen söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy. Gatnaşyjylar her gün repetisiýa gidýärler. Olaryň özüni erbet duýmagyna, kroniki nätagylyklaryna we gan basyşy bilen bagly kemçiliklerine garamazdan lukmanlara olary çäreden boşatmak gadagan edildi. Döwlet idaralarynyň işärlerine gatnaşmakdan ýüz öwürseler işinden boşadyljakdygy barada duýduruş berildi. Bu çärelere gatnaşmak üçin welaýatlerde ýaşaýan studentler hem paýtagty iberildi. Paýtagtyň universitetleriniň studentleri geçen hepdeniň ahirinde ýaşaýan welaýatlarynyň Aşgabatga gaýdyp, ýol we beýleki çykdyjylaryny özleri tölemäge mejbur boldular. Repetisiýa meýdançasyna baryp gören habarçymyz gatnaşyjylara prezident Serdar Berdimuhammedowyň geçjek ýolunda nädip hatara dogry düzülmelidiginiň öwredilýänligini gurrun berdi. Olaryň hersiniň belli bir borçy bar. Kim aýdymaýdyr, kim tant eder, kimsi prezidente bagslanan goşulary okar. Hemisi bolsaýaly wasp ediler we türkmen halkynyň adyndan minnetdarlyk bildiriler. Agsak ýa-da beýlik saglyk kimçilikleri bolan adamlar ikinji we üçünji hatarlarda durarlar. Olar şeýdip çärlere müňlerçe adamyň gatnaşmagyny gurnaýarlar. Bu Türkmenistanyň taryhynda iň köp adamlyk çäre boljagy meňzeýär. Dip habarçymyz aýtdy. Canlı diwarlar prezidentiň geçjek ýolunyň ugrunda şeýle-de prezidentiň durjak ýerlerinde bolar. Azatlygyň çeşmelerine görä çäre Aşgabatdaky halkara ahal-tekatçylyk toplumunda başlanar we täze arkadagy şäherinde dowam eder. Gatnaşyjylar 3 kilometrden gowrak marşrut boýunça ýoluň iki gapdalynda baýdaklary we şygarlary götürüp durarlar. Arkadagy da Ahal welaýatynyň administrasiýasy, Ahal welaýatyndaky polisiýa bölüminiň binasy, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň bölümi we salgyt gullugy ýaly birnäçe binanyň açylış dawarasy planlaşdyrylýar. Bayramçylygy guraýjylar gatnaşyjylara täze şäheriň açylşynyň 29-njy ýylda meýilleşdirilýänligini habar berdiler. Döwlet habar beriş serişdeleri we türkmen resmiýetleri arkadagyň açylış senesini entek oglan etmediler. Şäheriň dawarala açylşy halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününe gawat gelýär. 15 ýyllap ýurdun prezidenti bolan Berdimuhammedowyň doglan gününe gawatlap ýyllar boýy dürli dawaralar şol sanda iýun aýynyň soňky hepdesinde medeni hepdeligi geçirildi. Daşary ýurtly meşhur aýdymçylar çağıryldy. 5 milliard dollarlyk Arkadag şäheri Köpetaň eteginde Berdimuhammedow maşgalatynyň ata-baba owasy bolan Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Babarap geňeşliginiň golaýynda guruldy. Türkmenistanda täze bakça önümlerinin yetişip başlamagy bilen sewitleriň şol sanda paýtagtyň bazarlarynda degislilikde gymmat hasaplanýan azyklaryň, gök miweleriň bahalary hem az-uwluk arzanlap başlady. Muňa garamazdan soňky hepdäniň aýagyndan bäri paýtagda käsir asla tapdyrmaýar. Palawyň düzümindäki esasy azyň ýitmegi, Gurban bayramynyň ýetip gelmegi, şeýle-de täze Arkadag şäherini açmak çäresine görülýän taýýarlyklar, munyň bilen bagly berilýän tadakylar bilen baglanşdyrylýar. Paýtagtyň bazarlarynda ozal 30 manatdan bahalanan üsümlik ýagynyň 1 litri geçen ay 24 manada düşen bolsa, häzir ol 21 manatdan satylýar. Soğunun 1 kilogramy mundan 2 ay ozalam 12 manatdan bahalanan bolsa, häzir ol ozalky nyrhyndan tas ýarpy isse bahadan satylýar. Habarçymyz käbir beýleki azyklaryň hem bugünkü bahalaryny öwrenip, olaryň hem käbiriniň
belli bir derecede arzanlandygyny tinlady. Muňa garamazdan sebitlerde, paýtagtda çörek gytçylygy henizem aradan aýrylmaýar. Habarçymyz Aşgabatyň döwlet dukanlarynda adam başyna üstten artık berilmeýän çöregi satyn almak üçin raýatlaryň daňdan sagat 4-de eýýäm nowat tutup başlaýandyklaryny aýtdy. Döwlet dukanlary çöregi ir sagat 5:30-da goý berip başlaýarlar. Bu nowatlary gizlemek maksady bilen edilýär. Aşgabada çörek almak üçin goly goltumdaky sebitleriň şol sanda her qalanyň ýasman saglygyň Göktepäniň dagy ýaşaýjylary hem gelýärler. Elbetde çäkli goý berilýän çörek nowatda duranlaryň ählisine ýetmän gutarýar. Diýip bu ýagdaýlary tas her gün baştan geçirýän yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bazarlarda tums aýlary ýetişýän käbir bakça önümleriniň bahalary arzanlasa da, geçen hepdeden bäri paýtagtyň sowda nukatlarynda käsir tapdyrmaýar. Türkmenlerde her penşenbe gün akşam ırım edip palaw bişirilýär we öten geçenlere doga dile edilýär. Emma geçen hep Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda hususy sowdagarlarynda hem käşir tapdyrmady. Käşir ýektuk sowdagariň öňünde bolsa da onuň hili gata yaramazdy, iýmete yarawsuzdy. Biz soňra käşiri sowda merkezinden gaýwana sargamagy karar etdik. Ýöne bazarlarda käşiriň 1 kilogramy 8-10 manat aralygynda bahalanan bolsa, sargap getirden 2 kilogram käşirimiziň narhy 40 manatdan hem aşdy. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi bellidi. Käşiriň paýtagtyň sowda tekçilerinden birden käýtirim bolmagynyň sebäpleri barada anyk maglumat ýok. Ýöne habarçymyz bilen anonimlik sertinde söhbetdesi bolan gümrük işgäri Eýrandan getirilen käşiriň ammarlarda köpdigini, emma olaryň satywy çykarylman saklanýandygyny gurrun berdi. Ol munyň sebäbiniň özüne hem mälim däldigini bellidi. Azatlyk bu aýdylanlar barada gümrük gullugundan galy berse-de Aşgabatyň sowda merkezlerinden gosmaça maglumat alyp bilmedi. Habarçymyzyň söhbetdeşleriniň käbiri käşiriň satywy çykarylmazlygynyň sebäbini 29-njy iýunda bellenililjek Gurban bayramy seýledi. Sol gün ahalda açylmaly täze Arkadaq şäheriniň dawarlarynda munyň bilen bagly beriljek sadakalarda ulanar ýaly ýürüýte saklanýandygyny belledi. Türkmenistanda azy krizisi sol sanda un we çörek gytçylygy 2017-nji ýylyň aýagyndan bäri saklanýar.